Türkmenistan daşary ýurtlarda raýatlaryň bank kartlarynyň $500 nagdlaşdyrylmagyna ruhsat berýär. Ýöne hemme däl. Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda karantinne galýan raýatlaryna olaryň türkmen banklarynyň berilen halkara bank kartlarynyň $500 möçberini pul nagdlaşdyrmagyna ruhsat berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy hödürlenýän täze mümkinçiliginiň diňe daşary ýurtlarda bilim alýan studentlere degişlidigini habar berýär. Daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryny bilim alýan talyplaryň karantini bilen baglylykda Türkmenistanyň hökümeti $500 üçinli valyuta nagdlaşdyrmaga ruhsat berjegi meňdeýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 22-nji maýda habar berdi. Aşgabatyň banklarynyň birindäki Western Union pul geçirim hyzmatynyň bir işgäri anonim şertde bu maglumaty tesvirläp, daşary ýurtlarda karantinne galýan türkmenistanly studentler üçin $500 möçberini pul nagdlaşdyrmak mümkinçiligine ruhsat berilmegine garaşylýanyny aýtdy. 21-nji maýda Günnäger saýty Türkmenistanyň Syýahatçylyk baradaky döwlet komitetiniň bir işgärine salgylanyp, $500 üçinli artdyrylýan konvertasiýa limitiniň daşary ýurtlarda gysga möhletli galýan raýatlara we Türkmenistanly syýahatçylara degişlidigini, onuň daşary döwletlerde uzak möhletli esasda ýaşaýan raýatlara, şol sanly migrantlara we studentlere degişli däldigini habar berdi. Türkmenistanda inni 4 ýyl goly wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny ýurtda valyutanyň resmi bahasy bilen onuň gara bazardaky narhynyň arasyna uçurum emele geldi. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň manada bolan gatnaşygyny 3,5 manatlygyna saklap gelýär. Ýöne beýleki tarapdan gara bazarda manadyň hümmeti onuň resmi bahasyndan 5-6 esse pesdir. Goşo baha ýurt raýatlarynyň durmuşyna telekeçileriň işine oňoýsuz täsir etdi. Türkmenistanyň kronikasynyň soňky habaryna görä türkmen işgörleri bilen iş çalışýan rus telekeçileri hem valyutanyň Türkmenistanyňky goşo bahasyndan zärenýärler. 22-nji maýda habarçymyz Aşgabatda dollaryň gara bazarda 23 manat 10 tengeden satyn alynıp 23 manat 50 tengeden satylýanlygyny habar berdi. Global koronavirus pandemiýasy sebäpli halkara hereketiň çäklendirilmegi daşary ýurtlardaky Türkmenistanlaryň hem durmuşyny kynlaşdyrdy. Habarçymyz häzirki wagtda Türkmenistanyň Western Union pul geçirim hyzmaty arkaly aprel aýyndan bäri $200 möçberini maliýe serişdesini daşary ýurtda ýaşaýan Türkmenistanyň raýatyna uğratmaga ruhsat berilýändigini habar berýär. Goloyda daşary ýurda bu tiz pul geçirim hyzmatynyň üstü bilen $200 iýerenligini anonim şertde habarçymyza tasdiklan bir Aşgabatly munyň üçin zerur resmi namalaryň yer we yer bolmalydygyny sözüne goşdy.